falan. Şul aktyor tanıyan mı? Toy günü 40 günne toy tutum. Türkmenistan'ın halk artisti Sari Berdiyev. 1952-nji ýylda Ahal vilayatynyň Kaka etrabynyň Mene owasynda doğulýar. Ol çağalykdan Sungot ýoluny saýlap alýar. Mektep tamamlap Gödel paýtagtymyzdaky Sungot Tehnikumuny okuw ýerine gaýdýar. Gynançakda ol okuw ýerip bilmeýär. Ýöne ýzyna dolanmagy boly islemeýär şeýlelikde. Ol şo ýerde agaç ustad ugrunan okap bir näçe ýyl dähmet çekýär. Hem-de harby gullukda bolýar. Ol Rus döwletine gulluk üstünlükli tamamlap gelenden soňra Sungotda atkalanan işler bolan Bayram Seydullaýew ol giýse talip taýýarlaýar. We Moskwa talipler, Türkmen talipleri urýar. Şeýlelikde çara we on topary üstünlükli ýokarky tamamlap gelenden soňra ýurdumyzdaky Lebap vilayatynyň Seýdnalar Seýdadyna Sağım drama teatrına iş ýerleşýärler. Ana şu ýerde-de çara häzirki ýanyrlyşy bolan Nazan Ýeňze bilen duşýar. O bir wagtda aşyk bolýar. Dowam edýär bular şu wagtda çenni ajaýyp owadan bagtly maşgaladyny ýatdan çykarmaly. Şeýlelikde çaragy şol teatrda ilkinji bolup göregli spektaklyny baş roly ýerine ýetirýär. Bu hemmekse başatyp barany. Bundan naşary ilkinji kino debüti bolsa ustad kino rejissor Kaka Orapov. Men hemişelik feňanyň geldim aty kinosyny baş roly ýerine ýetirenim bolsa. Soňra Desla kino studiýasy bolan ýa-ni Daşar ýurt kino studiýasy ýörüýdi. Çaragany Meksikanyň Trailer Avçylar adly kinosyny ul keşflanýarlar. Edil şol wagt şo ýurtlaryň ustad kino ýyllary Goýka Mich bilen hiç kim kinoda %100 bir keşpde bir kinoda keşp ýerine ýetip bilmeýärler. Olum kim başarýar? Ustad Halipa Sari Berdiyev başarýar. Ine şeýlelikde Daşar ýurt kinolaryna hem ýaşlygyndan ustad keşpleri ýerine ýetip bilen türkmen aktýorlygyny ýatdan çykarmaly. Bundan daşary kıyafeti boýunça akylly, edepli, hem-de şu wagtda seni aýtmaklaryna görä öňem şu wagtdan diňe hoş niýetliligi. Man akylly bolmaly, tertipli bolmaly, edepli bolmaly. Man öwrüp geçen ustad halifalaryň biri bolup öz işine uly jogapkärçilikli, ýagny professional aktyorçylyk hünerini şuna ýetirmekde ustad diýip ýanysmamak gerek. Mundan naşary ol boş wagtlar aw etmek halya, kitap okumak halya. Ol teatrda ballym boldy. Jan spektaklaryna özüniň ajaýyp bir-birine tapawutly keşpleri ýerine ýetirip bilýärligini, özüniň şeýle ustaddan suwd edip başaran aktyor. Nähili, ne teatrda drama oýnayp, gaýnançly keşpleri ýerine ýetirmeli. Komediýa janryny ýerine ýetirmekde çaradan aýratyn beýle ustadlardan tapawutly bar. Ol ustad teatr rejissorlary bolan Kaka Şerif beýle ustad rejissorlaryň hormatyna uly münafik tonym berläp geçelim. Bundan daşary hemme bilen çaragyny görsek, ama daşarda ýa köpçülikde çaragy diýmek bar. Kim diýerler? Kalkan Kaka diýerler. Kalkan Kaka. 5. Habina. Ajaýyp ýa kinolary en üstünlük hem-de meşhur edip bilen kinolar diýip hem belläp geçýär. Şo kinolar beýleki düşen, ondan düşen kinolardan has ýeňilen bolsa, şo kinolar häzir halk köpçüligi ýerinde tomuş etýänliklerini belleýärler. Men begen ýa-ni çaraga owaryp öýleden rahmetine arada kändi özüň buýsanýanlygyny aýdyp geçdi. Bundan daşary bir zat belläp geçmeli halifamy ýurdumyzda geçirilen ajaýyp toýlar bayramlary köpçülik bilen şäherlerde taryh şahsiýetleri ajaýyp keşplenip bilýärler. Olam elbetde Oğuzhan atamy diýip düşündi, ilki bilen çara gülümde gelýär.
Bundan sonra 2024 yıl geçen yıl Pekin payxat ummanı Maktum ol Praga yılına Türkmen özbek kino falan Maktum ol Praga kinoda adadinin keşfini yerine getirenem bolsa ondan dasarı şol acayip kino bilen Gorkutata adlı kino festivalına baş bayrağına manasip olan halifadır. Türkmen kinosunun ulu koşan halifa bilen menin käbir Türkmen kinolaryna işleşdim. Yani özüm köpläş halifa kino rejissörleriň ýanyna ikinji rejissöri, assistenti, ýa-ni bolsa kömekçi rejissör bolup ýakmy çekýän öz işinden daşary şonu halifa Sary Berdiýew bilen Dombrul adly kinoda has goýatlary bolup geçdi. Halifa käbir näme özüň ýaşynyň bir epesi bolanyna garamazdan bir üýtgeç keşpler ýerine ýetirýän bolup köplenç öz aýdýan sözleri ýa-da şonu Feridiyady beýlek assistentler içinden ala öyle meni has özüne ýakyn bolýar. Bu atajan sözlerimi ýerler, sözlerimi aýtdy. Ene meni şu ýerde halifadan ýene bir gowgatlar öwrendim. Ustad halifalar näme? Bir näçe ustad kino rejissörler, ustad halifalar bilen işleşenler üçin häzir bize okuw bolup durýar. Men sözümi gaýtalaýan ol bolsa kamera seredip öz obrazyny ýitirmän şo keşip bilen gurgulyk bilen men aýdýan sözlerimi eşitip derrewem şo sözleri aýdyp basaryp bilýär. Ol maňa şeýle zatlar öwrüne gördi. Kino rejissörleriň ýanyna kömekçi ýa assistent ikinji rejissör bolmak hemmekçe ýetýänler. Şoň üçin men sen batladym. Sen köplenç şu hünärini tutdurma. İşden daşary şu ýetişikligiň bolsa, sen iş sanlygyny aýdym. Beýleki rejissörlere sunutmama doly bellek geçdiýärdi. Men halifam öwül sözlerine nasip bolanma begenýär dogry maýdaýyn.
Sarağa barada aytsam ol Alp Sağa atasy bolup. Yani yollaşı Maşgalafi Türkmenistan'ın atkalan artisti Narcan Berdiyewa Türkmenistan'ın Matumlar Nakmilli Faal Drama Tiyatrına dählet çeker. Gaýry aýna wagt bolsa Türkmenistan'ın baş akademik drama tiyatrının artisti ogly Türkmenistan'ın atkalan artisti Döwletgenli Berdiyew Türkmen tiyatrlaryna ajaýyp keşifler we Türkmen kinosyna görülen keşifleri häzir tomoşaçylaryň öňsüne öňüne çekip tomoşaçylaryň feýrusyny alan aktyor. Bilmez, bilmez, bilmez. Görmedim, ömrüm kadrım bilmez. Umuman Maşgalafi sungut ýoly bilen dählet çekýärler. Ene, nähwanlar.